Garaştaz. Beýtarap ýurdumyz konstitusiýanyň we döwlet baýdygynyň güni münasibetli guralýan goşa bayram belledi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky konstitusiýa binasynyň we baş baýdygynyň ýanyny milli sinenamamyzda möhüm orny elýän şanly sinelleriň hormatyna guralan dawarlar gatnaşdy. İr bilen hormatly prezidentimiz Köpekdagyň etegindäki güzel künjekleriň birine yerleşýän konstitusiýa binasyna geldi. Şu ýyl watanymyzyň taryhynda üren uly ähmeti bolan esasy kanunumyzyň kabul edilmeginiň we mukaddes tugumyzyň esaslandyrylmagynyň 30 ýyllyk senesi bellendiýär. Döwlet nişanlary halkymyzyň sarsmaz bütewligini, onuň parakatçylyk, insanperwerlik, hoşniyetlik we dürejlik ýaly asly ýörelgelere üýtgöksiz ıgrarlydygyny alamatlandyrýar. Şanly senem nasip etdi buyurdy Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Sonra hormatly prezidentimiz watanymyzyň öz ygtyarlygynyň, döwlet esaslarynyň we onuň demokratik görelgeleriniň bitewligini, halk häkimiýetliginiň göpatyrlyk we häzirki döwürde münasip derejede dowam edýän däplerini alamatlandyrýan konstitusiýa binasyna ajaýyp güllesesini goýdy. Sonra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow konstitusiýa binasyna gülleselerini goýdylar. Şeýlekem dawara gatnaşlaryň ekleti, asyrlar aşyp gelýän dünýäni soluk ýörelgelere eýrip, ýurdumyzyň baş şäheriniň gözel künjegine ýerleşýän konstitusiýa binasyna güldeselerini goýdylar. Munyň özi taryhyň dowamynda türkmen halkynyň milli gymmatlyklara hormat goýmak ýaly ýaxşy desturlarynyň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede üstürilýänliginiň aýdyň beýanly urly. Hormatly prezidentimiziň şanly senem nasip etdi Türkmen halkyna iyi beren gutlugyny bellenşýäli. Mundan 30 ýyl ozal milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esaslaryny düzýän ýörelgeler, demokratik taglimatlar, halkara hukugynyň kadary bitewleşdirilen konstitusiýamyzyň kabul edilmegi, baky jewitligimizi, insanperwerligiň bilint maksatlaryna, paragatçylyk süýjüligi we dostlyk ıgrarlygymyzy alamatlandyrýan haly gölleri, zeytun ballajyklary, 5 ýyllar yarımay şekillendirilen döwlet baýdamynyň düredilmegi bilen demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň binýadyny pogturandyrmakda aýgytly ädimler ädildi. Türkmenistanyň itaat kanuny adamy jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly hökümine kepiýetläp, raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň ygtybarly kepili. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna amala aşyrylýan watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine, ýekli halkymyzyň bagtyar hemde abadan durmuşynyň üpçün edilmegine görüktirilen durmuş ykdysady özgertmeleriniň ygtybarly binýady bolup durýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda demokratiýanyň we kanunçylygyň mundan meýlekde berkidilmegine, adamlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň pogturandyrylmagy üçin umumy öz üçin pajarlamagyna görüktirilen eger türlü işler amala aşyrylýar. Pederlerimiziň ruhy mirasymyz baradaky pikirleri we nesillerini wesiýet eden watany söýmek, oňa wepaly gulluk etmek, anam, hoşniyetlilik we adalatlyk ýaly asly ýörelgeleri ýurdumyzyň esasy kanunynyň özüni düzýär. Häzirki döwürde Türkmenistan garaşsyz ýurdumyzyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygyny bellemek bilen paýgasy pederlerimiziň ýörelgelerine uly hormat sarpa goýýar we ýurdun taryhynyň bilintligini göz ýetirýär. Ýurdumyzyň konstitusiýasy özüniň esasy urlaryny saklamak bilen bir katarda döwletimizde amala aşyrylýan özgertmeler,
durmuşun ähli ulgamlarynyň tazaşykly ösüşi nazar alınıp, baýlaşdyrylýar we kämilleşdirilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň konstitusiýasy özüniň düýp mazmuny, felsefesi we adam hukuklary baradaky ähli jarnamanyň, raýatlyk we siýasy hukuklara hakkyndaky halkara resminamasynyň, iqtisadi, durmuş we medeni hukuklary baradaky halkara resminamasynyň esasy ýörelgelerini hemde ugurlaryny özüne jemleýär. Kaşan binanyň ýanyna meýdança dürli öwüşgünli al elwan güllere beslendi. Munyň özü merdany halkymyzyň garaşsyz bitarap watanymyza, pederlerimiziň süýüp ýaşan topragyna erkin ýaşamak we öňürjükli ýekmet çekmek, häzirki döwürde döwletimiziň kuwatyny hassa artdyrmaga münasip goşunt goşmak bagtyna bolan bu ýysanjyny alamatlandyrýan görnüşleri gülli. Şanly senleriň hormatyna gurulýan dabara, soňra paýtagtymyzyň günorta künjeginde ýerleşýän we 133 metr belentligi bolan üstünde erkany parlayan Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň ýanynaky meýdançada dowam etdi. Ak mermerli paýtagtymyzyň güzül künjeginde ýerleşýän belent başly baýdak üstüni şäheriň dürli künjeginden görünýär. Mukaddes tuğumyz, halkymyzyň watan söýjilik, watana bolan çuňur söýgi, belent dürüjlik ruhyaly bagasyz gymmatlyklaryny alamatlandyrýar. Bu ýerde şanly senanyň hormatyna Türkmenistanyň döwlet senati ýanlandy. Soňra hormatly prezidentimiz belent başly mukaddes tuğumyza ajaýyp gül çemenini goýdy. Döwletimiziň mukaddes tuğy milli ýörelgeler, ruhy gymmatlyklar bilen bir bitew sazaşygy emele getirip, döwürleriň we nesilleriň ara baglançygyny özüne jemleýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň baş bedegini öwrülen we halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň esasyny şany bolan belent başly baýdak sütünni Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ajaýyp gülleselerini goýdular. Soňra bir ýerde guralan dabara gatnaşylar asyrly däwe eýerip döwlet baýdagymyza gülleselerini goýdular. Tutuş taryhyň dowamynda halkymyz milli tuğuna aýratyn gadyr goýupdyr. Paýgasy pederlerimiziň belleşi ýaly adam terbiýesinden belli, ýurt baýdagyndan. Bu jümlede aýratyn çuňur many bar. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän paragatçylyk söýjilik tiýatratyna, giň halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun berilýär. Ýurdumyzyň mukaddes tuğy, döwletimiziň beýtaraplyk, hoşnýetlik, oňçylyk, dostluk we sevitleýin hemde ähli derejedäki netijeli gatnaşyklary bolan ıgrarlygyny alamatlandyrýar. Soňky ýyllarda garaşsyz beýtarap Türkmenistan düýpli özgertmeleri amala aşyrmak bilen ösüşleriň belentliklerini tarap, bidi wady bilen anamly gadamrýar. Şunda ýurdumyz we onuň ak mermerli paýtagty, siýasy, ilim bilim, dürüjlik, medeniýet urlary boýunça halkary çäreleriniň geçirilýän merkezine urly. Munyň özü ýurdumyzda paragatçylygyň, durnukly ösüşiň pogturandyrylýanlygynyň we dünýä ýurtlarynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge bolan gyzyklanmalarynyň artýanlygynyň nobatdaky beýan bolup durýar. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne şöhraty pederlerimizden miras galan milli gymmatlyklara, asylly ýörelgelere hormat goýmak, olary häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürmek işleri, döwlet nişanlaryny şöhratlandyrmak we olaryň mertebesini belende götürmek taglimaty bilen utgoşukly dowam edýär. Munyň özü ruh belentligiň, sagdynlygyň, bagtyarlygyň we nurany arzularyň amal bolýan ýurt höküminde ikrar edilen Türkmenistanyň ähli urlar boýunça sazyşykly öziş ýoluny çendiginiň aýdyn beýan bolup durýar. Bugün Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli bayramçyk dabarary ýurdumyzyň ähli künjeklerinde giňden ýaýlangandyrly. Bayramçyk dabararyna gatnaşylaryň ruh belentligi we şatlygy Türkmen halkynyň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna, dürüjliň ýoly bilen özüniň belentliklerini tarap, anamly gadamrýan hemde bagtyarlygyň, nurany arzularyň mysal bolýan ýurt höküminde ikrar edilen, garaşsyz beýtarap watanymyza bolan bu ýysanjynyň aýdyn beýanly urly. Şuun, ýurdumyzda giňden bellenýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli paýtagtymyzyň günorta künjeginde ýerleşýän konstitusiýa binasyna we belent başly döwlet tuğumyza gül destelerini goýmak dawarlary tamamlanandan soň gahrman arkadamyz ak mermerli Aşgabatyň merkezi künjeginde ýerleşýän Ýeňeniň öz şaganyň saglygyny goraýyş ylmy kliniki merkezine geldi.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabatyň merkezi künjeginde ýerleşýän inäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi klinika merkezine geldi. Bir karar döwletiň tezi ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda çağlaryň sazlaşyk öýdüşini ýola goýmak, şol bir wagtyň özünde ineleriň saglygyny goramak we berkitmek ornuny döwlet tarapyndan iýligderle arad edilýär. Bir ýerelgeler durmuşa geçirilýän döwlet ýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýar. Hormatly arkadaşymyz merkeziň çağlaryň ýürek kesellerini bejeriş bölümine döredilen şertler bilen tanışdy. Gahryman arkadaşymyz çağlaryň ýürek keselleriniň öňüni almak boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň bejergileriň häzirki zamanyň özün talaplaryna laýyk gelmelidigini, şunu lukmanlaryň künär taýdan iýligderli kämilleşdirilmelidigini bellidi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministri Aman Nepezow merkeziň bölümlerini bejergi alýan çağalary degişli lukmançy hyzmatlarynyň berilişi, aýratynda hassa çağalary operasiýa taýýarlamak we operasiýadan soňky dikeldiş çäreleri boýunça alınıp bolýan işler hemde merkeziň mümkinçilikleri barada habar berdi. Bellenşýäli häzirki döwürde ýurdumyzda ýürek operasiýasyna meýtäş çağalaryň 220 bar. Bugün endovaskulyar aortik sarpeç teriştesi ýürek keselli çağlarda ulanýan terişteleriň iň täzesi we bejeriş üçin aýratyn ähmiýetli gadaplanýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda 100 çağa daýanç şereket keselleri arly degişli lukmançyk kömegine meýtäç bolup durýar. Gahryman arkadaşymyz çağlaryň ýerki ösüşi, olaryň saglygy bilen baglanyşyk meseleleriň oňun çözülmegine, howunarlygy meýtäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazna tarapyndan iýligderli arada edilýänini aýdyp, ýurdumyzda çağalaryň hemme taraplaryn sazlaşyk ösüş üçin zerur bolan serişdeleriň gönükdirilýänini belledi. Gahryman arkadaşymyz Saglyk goraýyş gamyna alınıp bolýan giňerimli işleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýip kesgitlenilen adamyň saglygy hemde awadançygy baradaky ähli taraplaryň aladanyň aýdyň netijesini belledi. Şeýlekem hormatly arkadaşymyz Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýtäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan merkezde bejergi alýan çağalar üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $400.000 meçherdäki pul serişdesiniň goý berilejekdigini aýtdy. Saglyk goraýyş we derman senaty ministri bejergi alýan çağalar üçin zerur serişdeleriň ýeterlikdigini, operasiýa geçirilýän enjamlaryň häzirki zamanyň iň kämil enjamlarydygyny we olarda çylşyrymly bejergi işlerini amala aşyrmak üçin ýokary derejeli şertleriň bardygyny aýtdy. Bu enjamlarda açyk we ýapyk bejergi geçirmek mümkinçiliginiň bardygyny aýratyn bellemek gerek. Gahryman arkadaşymyz bu ýerde bejergi alýan çağalar üçin döwlet derejesinde alada edilýändigini, ýola goýulýan lukmançyk hyzmatlarynyň has netijeli bolmak ornuny zerur serişdeleriň gönükdirilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzda sagdyn durmuş ýergeleriniň puwturlandyrylmagy, aýratynda ineleriň saglygynyň degişli derejede saklanmagy ornuny zerur tagallar edilýär. Hormatly arkadaşymyz ilki bilen ineleriň saglygynyň berkidilmeginiň wajypdygyny öňe çekip, sagdyn ine bolmasa sagdyn çağanyň bolmajakdygyny aýtdy. Şunda jemgyýetimizde insan saglygynyň berkidilmegi bilen baglanyşykly meseleleri mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra gahryman arkadaşymyz häzirki döwürde operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançyk hyzmatlaryny alýan çağalar we olaryň ine talary bilen söhbetleş boldy. Ben Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Durdy Badakşy. Gahryman arkadaşymyz, siz bizim çağlarymyza edip beren uly alatalaryňyza, atalgalaryňyza ele ýüregimden köp sag bolsun aýdýaryn. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işinizde üstünliklere waç bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Benim size bir koşuluk kayıt vereyim. Hangi? Sağ tarafa seresem alma buğday narma. Cep tarafa seresem ak mermerlik caylar var. İnne asmana seret yaşıl baydak parlaya. Sağ ol serdara çağalar sersiye. Ay tuğulemet. Halkymyzyň her bir raýatynyň saglygy barada kalady. Bugün hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet ýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň şol sanyna üzüp gelýän ýaş nesilleriň we eneleriň saglygyny goramak hemde puwturlandyrmak jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýergelerini berkarar etmek ornuny bilen tepkitleri getirildi. Şonuň bilen baglykda gahryman arkadaşymyz howunarlygy meýtäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan degişli ýardym berilejekdigini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagy baradaky arzularyny aýtdy. Üstünlük arzulayın arz etme, lukmanlarımız yoktu.
Mehadi beğenilen adamın dünyada amarvası gerekler bilmem komediye. O bir yorumu var, halkımı var, ağlıyor. Arkadan gerdanı var. İnşallah etmem olur. Soňra gahryman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlanýan çağlaryň saglyk derejesi, olary edilýän lukmançy hyzmatlarynyň aýratynlyklary bilen tanışlygyny dowam etdi. Salam Mehriban arkadaşımız. Ben Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nataş Nurmuradowa. Mehriban arkadaşymız biziň çağalarymyzyň saglygy üçin bir näçe mümkinçilikleri döredip çağalarymyzyň aladasyny etýänimiz üçin biz size ene ýüregimizden sag bolsun aýtýar. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmedam rowaj alsyn. Oğlum arkadamyza bir goşga aýdyp ber. Türkmen halky halallar ýegrendigi haýamda ata-babaň dösuri edep barşy talanda. Aytuwala. Gahryman arkadagymyz bir ýerde bejergelýän çağalaryň dowly sagalýança gödөгçülükde saklanjakdygyny we olaryň sagalyp diň duşlary bilen durmuşyň ködýerini görüp ýaşamak üçin dirur gollawlaryň beriljakdygyny aýtdy. Gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň her bir raýatynyň arkasynda dag ýaly bolup döwletimiziň duranlygyny, halkymyz üçin ýokary derejeli şertleriň düredilýändigini, adamlaryň her biriniň şol mümkinçiliklerden peýdalanmagy hem haklydygyny, hem hukuklydygyny aýratyn belläp, oglanjygyň tiz sagalmagyny arzu etdi. Ey gayret ne? Olami. Kovucu bolar. İnanmışı bolarman. Arkadamyz etýän komaňyz üçin Böyle. Yeni kaklaşın mı? Aytuwala. Tamam mı? Sağ ol. Soňra gahryman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançylyk hyzmatlaryny alýan çağalar we olaryň ene atalary bilen söhbetleşigini dowam etdi. Salam, bolmasaňar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Laçyn Oraýda. Köp dağlar çağlar etýän atal kaladaryň. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun mehriban arkadaşym. Sağ ol. Salam mehriban atamsan. Siz etýän aladaňyz üçin men size köp sag bolayjam. Eyvallah, eyvallah. Otur. Operasiýa taýýarlyk görmek boýunça lukmançylyk kömegini alýan çağalaryň ene atalary, ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy hemde sağdaşlyk ösüş ugruna döwlet derejesinde ýygyderli alada edilýän üçin mehriban arkadagymda we arkadagy serdarymda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Mehriban arkadagymyz bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne, ýedi diýarymyzda döwlet adam çynyrdyň şygary baş ýürelge edilýän döwlet siýasatyna, adamlaryň saglygy, olaryň bagtyar durmuşy barada kaladanyň möhüm orun eýilýänini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagyny arzu edip, olar bilen hoşlaşdy. Onda sağ olmayalım. Ola sağ olun ondan. Alan etme helmeden kovular. Tamam mı? Soňra gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri bilen çağlaryň erki ösüşi, olaryň saglygyny goramak we keseleriň öňüne almak boýunça bar bolan meselleri ara alyp maslahat açdy. Hormatly arkadagymyz keselleriň öňüne almakda maşgara lukmanlaryna möhüm ornuň degişdigini belläp, olaryň işini döwrüň tarapynda alaýyk derejede kämilleşdirmegiň, keselleriň öňüne alýan çäreleriniň netijeligini we lukmanlaryň dispanser gödөгçüligini ýokarlandyrmak meseleläriniň möhümdigini belledi. Şunda hassahanalarda saglyk öýlerini tutuş halkymyzyň ilkinji nowbatda bolsa çağalaryň we eneleriň saglyk ýagdaýy ýygyderli gödөгçülükde saklanmalydyr. Şeýlekem häzirki döwürde pandemiýa ýokanjy bilen baglanyşly meseleler tomuzky din jarşy mewsuminiň ýakynlaşyp gelýänini nazara alyp, ýurdumyzyň şypahanalarına, din jarşy merkezlerine, aýratynna awada milli syýagatçylyk dowlugyna mewsumy taýýarlygyň derejesi barada pikir alşyldy. Bellençäli bir ugrda ýürüýte toparlar döredilip, ýurdumyzyň şypahanalarına we awada milli syýagatçylyk dowlugyna degişli arasatçylyk we öňünaç işleri ýerine getirilýär. Şonlukda olar tomuzky din jarşy mewsumine taýýarlanýar. Minister gahryman arkadagymyzyň başlangyçlary bilen saglyk goraş babatda ýola goýulan türkmen german hyzmatdaşlygyny dowam etmek maksady bilen lukmançylygyň dürli gurlary boýunça lukmanlaryň 150-sini Germaniýa Federatiw Respublikasynyň ýöňdebarjy klinikalaryna hüner kämilligini ýokarlandyrmak we tejribe alşmak üçin iş taparyna uğratmagyň, şeýlekem häzirki döwürde dünýäde epidemiolog ýagdaýlaryň gowlaşýanlygy sebäpli bu döwletiň tejribeli hünermenler gullugy bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek işleriniň gözüňde tutulýanlygyny aýtdy.
Hormatly arkadagymyz bu hyzmatdaşlygy dowam etmegiň, iki ýurdun taglyk goraşlygyny ösdürmekde we ilatyň saglygyny goramakda oňy netije berýändigini gözüňe tutup, ministriň tekliplerini gollaýanyny belledi. Töhmetdeşiň barşynda Aman Epedov Arçman şapahanasyna 400 orunluk goşmaça binany gurmak üçin şapahananyň mümkinçilikleriniň almat aýdan öwrenilmegi babatdaky işleriň ýerine ýetirişi, şeýle hem daşoguzda köp ugurly hemde onkologiýa hastahanalarynyň açylyp ulanmagy berilmegine taýýardygy barada aýtdy. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň şapahanalarynyň, din jalş merkezleriniň, abada milli tiýagatçyk dowlugynyň mögsüme taýýarlygy hemde daşoguzda 450 orunluk köp ugurly we 150 orunluk onkologiýa hastahanalarynyň açylmagy dowlu taýýardygy bilen baglanşykly maglumatlary hemde lukmançylykda halkara hyzmatdaşlygy baradaky teklipleri arkadagy serdarymyza ýetirjekdigini aýtdy we saglyk goraşlygymyna alınıp bolýan işlerde üstünlikleri arzuw edip birden ugrady. Şuun garaşdy. Hemişelik beýtarap Türkmenistan diýarymyzda goşa bayram, goşa toý. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdygynyň güni ýokary ruh welentlik bilen giň yerimde bellenip geçildi. Şanly sene başlanan bayramçylyk şäherleri bagtyar halkymyzyň göwün guşuny gandyrıp, şadlygyna şadlyk goşdy.